Salam ekran dogonlar. Salam edi dilleşler. Gadadan tamaşaçılar. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Başlarsyňyz, men ýorladym. Başga ýerdedim. İş seýahatyndadım. Risk aslında düň gepleşik edeli, gönýäli medelli diýeni öýde bolman soň hiç ýeli ýanymda telefondan başga umuman bir sizin talaňyza münasip şular ýalyky tehnika taýdan ýokary derejede onda da biziň hemme gepleşiklerimiz dinlenýär, ýyzarlanýar, peýdalanýar şondan. Şoň üçin bir öňkü derejelerde bolsun diýip haýyş etdim, ertire ýetişeýin diýip. Onda da bilşiňiz ýaly Germaniýada aýlyk 9 euro bilet bilen tutuş Germaniýanyň islenlik ýerine gidip bolan soň hepden dynjalyş günler gatnaw köp bolýar. Şeýdibem näçe ýoňundan çyksaňam gije alyp bilýän. Gije alym şoň üçin bagşlardyň tehnik ýagdaýdan hemme zapdan hiç ýeli neme ýok şu an. Aýplaşman derli, kirli çykmaýyn idim garşyňyza şoň üçin riskden haýyş etdim der ýoňum alsam üstüme aldım çalışsam diýip. İlki bilen studiýany gurup ýene garşyňyza çykdyk. Şoň üçin aýplaşman. Risk hoş geldin. Assalamu alaikum Dölda. Olmuşsunuz. Salam. Özüň näýli? Risk bolmaýardylar. Bolýar. Yoş. Nähili basışlar, haýwatlar, zatlar dowam edýärmi? Basışlar başladı biraz. O taraftan. Facebook'a girecek bolar, telefona girecek bolar, her zat etjek bolar. Men bunda kompýutere tıkyp alýan täzeden giren. Bunda bergizek. Her zat etjek bolar, girecek bolar. Gelip bilen oklar. İnsanda bana satın aldım, telefonu koydum. Kımmat baha 20 yanıt koydum. Onsa geleceklerken Şeyle mi? Şu an $125 site mürabbinen var iken onu koydurdum. Hiç kim girip bilen oklar. Anlaşılar önemli. Sonra kırpıkçılar helal diyecek. Başka deyip bilmeyen yani. İnni risk. Senem eştensin Serdar Türkmen News neşriyatı bir habar çap etdi. Soň ol habara salgylanyp Türkmenistanyň kronikasy şol habary ýaýratdy. Habarda aýdyrşyna görä Serdar Berdimuhammedow 21-nji iýunda Germaniýanyň wagt bilen ýerli wagt bilen sagat 6:40 töwereklerine Gonya Münhen'e Gonya ýolawçy uçar bilen gelýär. Münhen'e gonandan soň şo taýdan aeroportdan gönümen bir almaya barla keferilhanatyna, hastahanatyna gidýär. Inni bilinçli aly muň bilen baglanşykly biz video etdik, köp sany gelip oşan haýyşlar nalarda tutup. Inni sen özüňem görensiň, eşdensiňem, okansyňam. Sen şol Serdaryň töwereginde işleýän wagtyň, Serdar bilen ýygydan Serdary görýän wagtyň, şol öwürlerde Serdaryň bir saglyk problemasy bardymy? Sen öňkü efirlerimizde aýdypdyň, şo içenden soň dälire ýa şo belegaryaçka mene hemen bir zady bar diýdiň. Ondan başga bir ondan mundan myş gürrüň ýa şolar ýaly bir zat eşitdiňmi? Umuman Serdaryň saglyk ýagdaýy erbet bolup bilermi? Şu arada sen näme aýdyp bilersiň? Ben düğün birisinden guruluştum. Haber berjek diýdi. 2 keseli bar diýdi bana. 2 keseli üçin gidem mümkin. Birisi rak diýjek boldy. Bagyrdan.
öyle deydi. Bilsem Bağırdan. rak. Bağırdan rak. Ama öyle deydi. Tamam %70 garanti veriyor da. Oğlum toşuna yemek bilmez. Kağıza elimize düşman deyip de. İştiniz. Yani bir sadece kağıdan kalan aslında nasıl soba diye bularda tohum ne var diye şeker. Risk telefonun sesini sessiz alsana. Titreşimini adına ayırsan gayrat edip şuna göre emedeli. Mehriban doğanlar risk teknik edemelerini çözüyençe bugünkü gepleşimizin teması Serdar'ın sağlıklı bağlanışıklı sırları risk bilýärmi? Näme bilýär risk? Serdar sağlygyny ýitirdimi? Halkdan näme gizlenýär? Risk Serdar'ın sağlygynyň sırlaryny bilýärmi? Sizin göreneşdenleriniz diňe bu aýdylyp edilýän zatlardan, berilýän habarlardan başga halk arasynda näme bar? Siz näme eşitdiňiz, gördüňiz, eşitdiňiz? Şu zatlaram göni ýaýlymynda halk köpçülüğüne, dünya köpçülüğüne yetirdiğiniz minnettar olur. Komentariyalar bilen. Risk bollu mu? Bağıştan, izi salkın, böyle bağıştan. Bol bilye gurun yok. İnni bağırda rak ba deyiptir biri. Hava birinci sor. İkincisi birisi nasıl soruyor. Onun karkasında tohumu izarlayan bir keseli var. Ova. Olan babıyla. O näme tohumu izarlayan keseli? Risk. Onu hatoşna aytmadı bana. Aytmadı. Çok son toşna aytmadı. Onu birinci gün bana toşna atketi geliyor. İkisinden birisi gibi. Benim bağır aslında giden diye. Bağır oldu aslında diye. Tamam diye. Nem bulansam bağırdan giden olacak. Avare bol tırnaç gezek boldu sayıttı. Ondan emetti. Kan değiştirdiler. Näle avare? Sol avare bollu gurruňy ýol helakçylygyna uğrady, uçrady gurruňy dogrymy? Serdar'ın. O bir sandal. O sany yok avare bolan. Sany yok. Bir gezek değil bu. 4 kilogram boldu. Bir gezege çıkıp aydıldı. Çağı öldürüldü. Ondan 10 kez öldürülenler değil, başka öldürülen aydılmadı. O aydılmadı. Reski. Adam kalk öldürdü. Onda yol helakçılığı değilenne aydan orada ulu bilen kakışmak derle adam kakya şeylemi? Baba ben biliyorum şu 4 kızık adam öldüremilyen. İn son kızıkta adını açacaklar. YouTube'da çıkıp ayıktı ağamız. Geldik hariz. Newton kılaktı. O Newton'ları eski öz aralarında yaklaştırdılar. Öz aralarında. Öz arasında. Kardeşine çıkarılmadı. Aslında bu topu çekmiyor bu. Topu gitmiyor. Bu öz keseli probleması ne mesela? Rusya'da gelen son diye de Rusya'ya geldi, Zahit gelen son 2 güne çıkman 2 lira. Neymiş? Ne bileyim. Yağdaktır. Deyince alttır. Yok, deyince almak için içki içmeli mi? O bunda şu adam yağda olan bedenini onunla da
Sen sağlık ýagdaýyň gowy bolmasa ol Böyle gatyr de. edilär. Bularda onun zatı yok. Adam yadası yattı deyince alıyor. Duşale deyince alıyor. Bularda onun zatı yok. Burada kep, kampanya. Öz aralarında oturuyor. Bunun iki tane dostu var. Can dostu var. Sağlıkta biliyorsan, okuda bilemedin. İki tane dostu var. Anlaşıyor, 3 yıl oturuyor. 24 tane akrana. O iki tane dostuna imini akrana bir koyuyor ki. Akrana imini maşinler koyuyor. Ona içinde yapıyor. O adamdan olar ýaly goro berer ýaly nemesi näme olan bir etmişi barmy? Etmiş olan bir halkyň gadawyny gahar gadawyny getirer ýaly bir zat etdim olar. Birden olur. Yaman eme o. Halkın kargınçına, gazabından beterini edilir olanlar. Beterinden beter. Beterinden beter. Onlar çıkmıyor. Özene horcu olan olur. Şimdi bir adam, men ondan soradym da, şu bir adam içki içende şular ýaly özüni yitirýän bolsa, inni şollyydym näme alamaty diýip soradym. Şol işi bilýänlerden. Ondan senin bilýän de ýöne indi men eşdenmäýden diýenler, senin bilýän o zatlary. Ondan şollyğa oğlun alamaty däl, ýöne olum diýe etap, olum görnüş diýe de. Meselem bir durmuşdan ejir çekip bir zata janyýan gören bolsa, bir adamyň diýe onu içinde saklap gören bolsa, onu diýe onku diýe ýöne diýe meselem bir çüýşe döwmek ýa bir zat ýykmak, zat etmek, şo tögüründäki goşgolanlara, zatlary ýan bermek görnüşinden bolýar diýe. Ýöne o Serdar Berdimuhammedow, Serdar Süplük ýaly içip keyp edip özünden keyp edip gowy keyp tutanna adam öldürýän bolsa, jenaýat edýän bolsa, bular ýaly edenetdilik edýän bolsa, şo jenaýatdan gan nöküp şondan keyp alýan bolsa, onu diýdiler on içki içmek, sen aýdyşyň ýaly bele garýaçka zat, o zatlar bilen nemesi ýok. Adamyň özü diýdiler ruhy hassa. Gan ho. Edil vampir ýaly gan nökmese ýaşabilen o. Gan edil vampir ýaly gan içmede näil ýaşabilen o. Şolar ýaly aýylganç kesel diýip şeýle baka berdiler. Men sagan burza aýdym da. Men görüm zatlarym. Bunun çevresinden karnındaşlar, yegenleri var, bunun özü var, ağasının çağları var, öz nämeleri var da bular ne düşündürüm size? Bular adamı içersin, bakın näme bular? İçmenem götürüp bilmiyor. Burada oturuş edilme bir zat var, Hokman uç çıkarmanı, uçmanı. Hokman bilgisini urmanı, bilgisini izdivas etmeni. Kahan çıkarmanı. Burada paynatı şu kellesinde. Gerek yerde öz şoförlerine vurdular, gerek yerde öz ahraniklerine vurdular. Boldu zaten o. Keyif için. İçerler ne mesela bir sıkın viski koyuyor, varsa vino koyuyor, doldurmadı. Az koydu. Abi şimdi iç şişene koyup veriyor. Az koydu. Ne yapıyor? Az koydu ya. Ne yapıyor? Kendi koyup uruyor. Keyfine. Ama böyle bakan tapıyorlar. Ama şunu adamlar bular. Bular adamın içine son izdivas ediyor. Kelle ütküye. İçmanı götürüp bilmiyor bular. Bular tokumunda bak. Bular tokumunda bak. Kuğurda bulara çürüklerdi. At takılanı çürüklerdi. Bular hemmesi ne diliyor? Bulara çürükler değil ya, şeyle mi? Çürükler. Aslında nazara tokumu çürükler. Nemesi var.
Buna bularam ba. Yegenlerine çürükler diye. Köy demede. Köşün arka tarafı mesela o tarafta. Ola uyuyor. Arada bir ulan nemlerken ben kendi neme istem ayet vursam bir tarihi kitap okuyup gidiyor. Bulan nemesi. Film, kino yani kod çıkıyor. Hakikat bular. Bular hiç satın yok. Hiç kimin Allah'dan korkuklar diyenler. Mana Serdar ön kakası diş doktor oldu. Son minister oldu. On gün sağ eli oldu. Nemesi oldu. Orada pul görür, pul tut başladı. Kakasın buna şans geldi. Buna ol. Vapşı ütkedi bu. Vapşı ütkedi. Chelsea ütkedi. Önce ministerler bilendir. Şunun kakası prezident oldu. Bir haftadan soň nämen uğruna tamojun uğruna on tamojuna adını şey koçan adı tutuyla gay durandı. Gayın üstüne surup bardı. Gay nere kaçacağım bilen ok. Çıkıvam it urana urup gitti. İt urana gitti gayına. Harı 10 gün uzak bolandı prezident bolandı kakası bunu. Şam'a şöt gitti. Şöyle adını çıkardı şu oğlan. Ondan Opel maşini vardı Şam'ın o vakit. Opel'i vardı. Ne hemen şu Kutçana diye önkü tamojun yolu. Önkü tamojuna. Aşkabat'ta. O Berlin'in yanındaki yol mu? Bilmedim. İran gümrüğü Yok. Şehrin içinde. Hıtırafka yanında. beni Aşkabat'ı biliyorum. Doğru baydım. Şunda at çıkar Şam'ı. Şam'ı adı. Kim o? Şam'ı ilk prezident niye geldi? Şu anda birinci at çıkaran şu anda. Bunlarda neme yok. Özlerini saklamak, tutmak yok. Saklamak, tutmak yok. Nerede otursun. Nerede keyfeceksin? Bir urşuyup birisinin kanını çıkarmadı. Yürüyleme keyfeceksin olmuyor burada. Ana şu adamlar. Şu adamlar bunlar. Serdar ne için uzattılar göz yumuktu. Özünkilerini basanak, özünkilerini nemesti. Ögün nemeliydi. Oyun bunlar. Hemmesi. Hakikat oyunken. Ben bugün gurlaştım da oyun deydi. Gel gidiyor bir aile yok eden isteden alıp geçip şu adam diye. Şam mı diye. Oyun etti bunlar diye. Bunlarda ne yok. Burası diyecek zaten oynayanda bular biri bilen gowy ýöne hamala biri bilen erwet ýaly oýnadan bolýarlar diýjek bolýarlar. Aslında halka men işim yok, men gitti bu nämesin edin diýer. Ana näme Türkmen näme çıkardı, yazgı çıkardı. Şam'ın yani ecesi gitti, dayıcısı Serdan dayıcısı çıktı. İşten çıkardık, attık. Zaten yazdı. Hawa Yine şunun eli yürüttü. Şunun rolünde başta şunun rolünde Glavar o. Nämesi şu neydi o? kim Şammy mı? Näme? Dayıcısı Serdar'ın dayıcısı var ya. He. Şo Godal Hats'ın başlığı karşı ondan ayrılan mı? Ayrılan. Şunun oyunu şunda. Geçen ay daha şu Uzulayet'ten $250,000 televizyon ettiriyor. Daha şu Uzulayet'ten $250,000 alıyor. $250,000. Bir yere German daha şu Uzulayet'in Mehmet'in Glavarasına Balnisan Glavarasına şu Mehmet'in et diye payladı bana $250,000 gelsin diye. Uğradılar 2 kamaz derman. Düşün. Yine bu
Şonun daýjasynda näme çıkardık, attık, näme etdik diye. O yalan o. Hemmesi yalan. Hemmesi yalan. Prospekt Daşa yurt adamların yanında öyle korkuz yazıp çıkarıyor. Yani şu vakit ne için gitti balise? Ne yaptı? Türkmenistan'da yok mu doktorlar? German doktorlar bak Aşkabat'ta. German doktorlar var immünü. İran doktorları var. Profesörler. Aşkabat'ta. Ne mi olur? Oralardan yanlarlarda. Bu yanlarlar canını. Ministerler gidip şu an liçeyini alıyor. Bütün ministerler. Şonun tokum ticisini karındaşlar şondan liçeyini alıyor. İran profesörden. Germanya doktor profesörden. Şondan alıyorlar. Näme getirdinde halka o öz inanmaýan halka näme getirdi o doktor profesörüne halkın janına hoplu bolýanda o etdiren işleri hoplu iş etdiler. Böyle bolýar. Öz can özleri inanmasa näme getirdinde? Halkın içine koydu o doktorları. Näme sebäpden? Öz baýnysy ýatdy, näçe awara boldy, näçe näpdi liçeni aldı. Şuň elinden liçeni aldı. Belki häzirki keseli ýa-da %70 sağlık çağdalyň häzirki ýeten derejesi olan täsir edip bilmejek derejesidir. Belki şolon maslahaty bilen Germaniýa gaýdanlar. Boljo bolunur. Bir şeyle bolup bilermi? Men şo bir aýdan gepe %70 rak diýeni bagyrdan rak diýeni o adam toşna nämeton %70 rak diýdi. Bagyrdan aýtdy. %70 garanti berendi. O boluşy mümkin diýdi. Sen öňümde bagyrdan problem bar bunda diýdi. Bagyr goýdal diýdi. Hı? Ana tarafan bar. Sebäbi olan boluşy mümkin. Näme sebäpden mana geçen gezek mana ýakyndy haly. Mana 3-4 günlükde. Bu ten hususy devlet idarasyny değişdi. Magazinlara et paýlap çykdy. Ýaşka paýlap çykdy. Näme üçin vilayetler paýlamady? Nämemiş? Serda dua etdiler. Dile etdiler. Bolçuluk edecekmiş. Aşkava şekerini paýla sadece. Etraflara vilayetler paýlamadı. Sen şoňa näme baha berýän risk? Aşgabat öz başyna bir döwlet ýaly, başga bir ýurt ýaly. Aşgabata gelmek, gitmek kıyın. Aşgabata aýdyşyň ýaly et paýlanýar, beýlik ýerlere paýlanýar. Şolar ýaly Aşgabaty bir öz başyna şeýdip tutýarlar. Beýlik ýerleri ýekirýärler. Näme üçin? Sen döwrüňde de barmy şolar ýaly nemeler? Fiýat. Yolda Gäwirs bar. Gäwirs vilayetden, Lewap tarapdan vilayetden gelse Gäwirs'e yer bar. Gäwirs'e maşin säňge, imini säňge kurdular. Vilayetden gelen maşinler, Lewap tarapdan gelen, Mardan gelen maşinler o maşinine koyuyor, taksiye minip Aşkava şehrinin içine giriyor. Kaka şöyle koydu. Vilayet maşin şehrin içine gezmeye zaprışır koydu. O bir şey. Daha şu zaman, daha şu sayenge orada çoğunun daçada ora koyma etti. Onun içine girmen değil. Post koydu. İşte, Balkanım şu daha şu sayenge getirip koyuyor. Krasov Balkan. İşte, şehir içinde koyma. Bunların Aşgabat'ın 4 tarafı bunların adamları öz tokum tiyici yürütüyor. Tokum tiyici. İstese Aşgabat'a gerek olsa bir ile su, gaz, hiç hatta pul alacaklar edivem koyup biliyor. Kaysi koçaya çık, kaysi rayona gir, bir şolun tokum tiyicinden bir adam vardır. Kaysi rayona girsin Aşgabat'ın.
İstediğin rayona gir, boşun bir tokumcu çıktı. Ya o Şistorkas çıktı, ya Fatih Halimi çıktı, Nemez çıktı. Yalakas çıktı içinde. Çıktı içinde bak. İstediğin. Yani. Aşk-Aşaların hemlerini yıktı. Ne yapacağım? Dırcinsini yıkıp bilmiyor. Dırcinskini. Aşk-Aşaların kopyalarını yıktı. Krasın krası yıktı. Arka taraf Gajan yıktı. Hıçtırovkan yıktı kopyalarını. Yarısını yıktı. O taraf hemlerini yıktı. Ne yapacağım? Dırcinsini yıkıp bilmiyor. Dayzasını uyuyu bağırdı. O ne biliyor ben? Yıkıp bilmiyor onu. Öz dayzasını uyuyu bağır. Buzbey'e geçeli. Buzbey ne öz tokum tiyicisi var. Utayda. Hıçtırovkan takan belli. Kimikiliğinin belli Utayda. Hıçtırov kimin varlığı belli. Orada %10'u bunun tokum tiyicisi bunun yalakalası var. Hıçtırovka'da. Sen bunu keçeli kopar gidiyor ya keçeli kem. Aslı keçeli bunu keçeli öz adamı öz yalakalı keçeli bunu aslında. Mesela bunu keçeli öz yalakaları keçeli. Pul almak. Nerede dinlemek mi? Anı keçeli. Önce öldüren adamların kanı başladığını bunu. Mesela öldüren naçar değiller, heleyler, çağaların kanları başladı, gözyaşı başladı. Bu halı kâr gider halı. Başka yurtlara gider halı. Panise. O kanlarını Serdar Sıtluk, Serdar Berdimuhamedov, Serdar Saçak, Ganho, Serdar köp yaşamaya diýende. Ini köp yaşap bağırının %70'i giden olsa, başka da bir topar keseli var olsa, Aşgabatyň hemme ýeri bulan tokum tiýji ýa bulan yallaklary, zatlary şolar tarapyndan eýelenen bolsa, esasy Türkmenistandaky şol güýç, pulun güýji, häkimetiň güýji, şolaň hemmesiniň adamlary tutup oturan bolsa, Serdar bir zat bolsa, onda Serdaryň ýerine şo pökkü jögelermi ýa-da şammy gelermi ýa-da bulan ýewsimi bir zat ama bar şol. Telefon neme? Şo mobilni nemen firmaň nemesinde oturan. Ya-da gönü neme gelermi? Häk şol aýallagyny gelermi? Şammy geler. Şammy geler. Şammy geler. Bu kres oturguç boşaltdymy? Şam awtomatik geçýär ortaya. Awtomatik geçýär. Şamyň gözü bar ortaýda. Şammy geçýär. %100. O Kızılay'da işleyen Şammy Serdaryň ölümini ýa-da Serdaryň aýrylmagyny şartlaşdyryp bilermi? Ona güce %30 yeter onun gücü o konuda. Bu tarafta %30 gücü yeter. Onu kendi gücü yetmez. Onu %30 olsa Serdar gitse ol %70 yine Serdaryň yerine öz arasyndan ýerini emetmezmi Şamyň deregine? Şam awtomatik geçýär ortaya. Dinleme hiç kimse. Hiç kim dinlemiyor onu. Mesela Şam hemmesini tanıyor. Hemmesine ağzını yumdurup biliyor. Ministerler oturup Şam'dan sonra oturup gerek olsa. Mesela anasını düşündüreceğim. Ne? Önkü kakası orada oturup Şam'dan oturup sonra oturup duruyordu. Anlaştı orada. Meşhur bilgiler. Onu risk olarak olsa Şammy kameran önüne edenden kameran arkasına edenin gowy dämi bu zatlary? Ol şeýle de hemme kontrol edip beren bolsa Şammy. Bular Şam'dan Serdar'ın Serdar ejesini arnapdy şu var.
Şamladan. Şamın Näme? ejesinden daydalar goğdal. Serdan ejesinden daydalar goğdal arasında. Sebebi näme? Sebebi näme? Öňden. Öňde düşmançylyk sebebi şu 10 kakası goýerdi işledi. Doktor boldy, minister boldy. Aslında komediden, glavny komediden Nazar aga. Nazar Kakasına. diýäniň, burmun. Nazar diýäniň Recepov Anna Nazar 1959-njy ýylyň 24-nji fevralyna dogulun. Şomy? Ova. O adam onun güýçli sahyryny keser hocam. Güýçli sahyryny keser adam. Güýçli sahyryny. Süýji keseli bar. Ova, onun süýji keseri var. Asy bulan tokumda hemmesi süýji keser. Kızlar işten daýdasam süýji keseli var. Bu daýda söýüldi 2016'da mı? 2016-njy ýylda 2017-nji ýylda bir daýda söýüldi. Sahyryny keseli öýüp gitdi. Sahyryny diýmän süýji keseli ise şoňa ýa-da diabetdi. Süýji keseli. Anlaşy bolup gitdi. Aslında Nazaraga kahkasyny adam eden şu Berdi Muhammed. Olara borçlu bolýar da şeýlem, ýegenlere borçlu dan olur. Asy borçlu. Okuwy dykan şu. Institutda dykan şu. Hemme eden şu. Maşina alıp beren şu. O Nazaraga hökümetin magazinleri var ha. Magazinlere yük gelir glamlın. Yük gelse hökümet magazinler Nazaraga eline geldi. Menin işim boyunca. Men Türkmen'den iştim. Ana şöyle uyuran adam. Nazaraga 10 bulardan kam pulladı. Kam qoýar oturdu. Nazaraga bu kakasyny okudyk. Yol koça öwredem şu. Onu Anna Nazar Recepov ýa-ni şol şahsy maglumatlaryny, pasport maglumatlaryny okan adamymyz. Onu bulan sponsor ekenler şeýlemi? Hawa sponsoru. Nazaraga hiç kim dat bilmeýär. Hiç gaýsat bilmeýär. Nazar kaka diýerler. Nazar kaka da adı var onun. Onu bir Anna Nazar Recepov Aybolun eserdaryň salyp geldi. Gogdal Şamyň eşini näme? Nazaraga adam var ha. Açyk etmiyor. O pis. Saman taýyny aşağı su goýuyor. Ýoşuklan. O kok yaman kelleli adam o. Dato kelleli adam. Gerek yerde şunu etmesem ettirmeye. Etme şunu diye etmiyorlar. Şunu et diye. Anlaşılan. O adam kelleli öz peydasını biliyor kok. Öz peydasını biliyor. Onunki sayılıyordu. Ne uğuş ettiler. Ne sebepten? Kakası Berdi Muhammed Serdar koyacak oldu. O adam yaşı yetmedi. Ben şu an ben geçen nemede eşittim sizden eşittim. Uğuş ettiler. Ya da uğuş oldu. Uruş diýende näme boldy? Meselem, birazcık bir uruş diýende umumy bolýar da. Birazcık bir eger maglumat bilýän bolsaň birazcık bir nämesene. Kakası Çiğmecigire. Geçen saylığında mundan öňki saylığda Serdar koyacak oldu. Gep kurun ediyor. Şam'a ne yapsın Serdar giyire diye. Koy näme diyen diye. Men var diye. Men girecek diye. Men mekim halk men tanıyor diye. Sen näme giyir? Ne yapsın seni koyayım men oğlum durayım diye. Şam'ın yaşı yetýärmi? Şam'ın yaşı yetmiyor. Şam'da Serdar'dan kiçimi? Kiçi. Serdar'dan kiçi. Ya 83 olan bari oğluncu kena o. Ya 84'ün ya 83'ün oğlanı Şam'da. Ya 83 ya 84'ün oğlanı. İkisinden birisi şu. Halk mentaniye diye. Hemmeki men diyelim diye. Hemmeki mentaniye diye. Oğlum tananıklı hiç kim o diye.
öz semeni arada uş bolýar, uluş bolýar. Öňkü saýlawda. Bütün Türkmenistan bilýär onu. Näçe wagtda guruluşmaýardylar. Gatnaşmaýardylar. Gepleşmän. Ana şu Şam Nazarağan bir nämesi bar. Adamı bar. Onun yaş olan o. Yaş olan. O 85'in olanı. Öňden şu goňşy kende. Öňden maşin ýuwup zaýdyp Nazarağana üýüne işine edip kömek edip Nazara pardeşik edip onu okutup zaýdyp kömek eden. Lekin Nazarağany goýurarken ýok däl. Köp adam ýakşylyk eden. Köp adama pulan beren, okuwa dıkan ýerleri bar adamlar. O tarapdan bar. O tarapyna aýtman gereklikin. Dogrusyny aýdanda. Erwetlerken ya kömek eden adamy az. Ýaşylyklaram ma diýen. Ba. Ýok Adam bolsa. Aba. Ba. Ýok diýmeli o konuda. O tarapyna aýtmany dogrusyny. Şo olany ortaya çıkardı. Goýer işe goýdy ona. Kelleli oğlan. Dato kelleli oğlan. Kupur tapır ettiler yoğun giydiler. Ayırdılar. Ot işe giriyor, o yerde oturuyor. Ertesi gün şu işte ayırdılar. Erdoğan Baytıflar ayırdı mı? Ama korktular. O şeyle de o neme yankı yaşlı Şam'ın kakatı met olar ruhsat verdi. Sebebi hazır bu oğlan getirin senem lemen açar, menkinem açar, orta bulaş gider deydi. Oğlan Dubai'ye çıkar korsanında. Dubai'ye son bir firma açıp verdi. Kargo firma. Açıp verdi de kargo firmanı kome etti açmanı. Kome etti. Açıp vereni kome etti. Olan ne için? Öz işlerini yarıya. Zat getir, zat götür. Taşına çıkarma, oğurluk zatlarını. Ne sana diyeyim? Kop zatlar babuların ettirişi. Serdar'ın yine şu an bağırı isen öldüren adamların kanı tuttu. Başlar yok. Şam'ı geçen yıl Nemede Türkiye'de Baynısa'da yaptı. Bir aylık. Nemse yaptı? Kellesi 3 dedi. Kelle komple deli garajda oldu. Değerli. Şam mı? Bir ay Türkiye'de Baynısa'da yaptı. Bodrum'da yaptı hocam. Ve? Hususi sofrasını Baynısa'da. Uzatları? Onu bu dökün kanlarının, öldüren adamlarının ruhları, kanları, göz yaşları, bunları gününe koyan nokta onu söyleyeyim. Bilmiyorum. Kan hemşe izarlıya kan tap, kanın sonu ne çıkar ya o. Ve o Şam'ın Bodrum'da hususi ketelhanada bir aylap sol kelleti ütkep yatanlı da dedini onu nereden bilýär? Beni bildiğin ağam. Bende o informasyon vardı. Şu arada böyle. Ben bildiğine risk. Şu arada ne mümkünse minister. Onlar risk. O Şam'ın sağlık kağıdı goldela. Onu hani Serdara birdat olsa, Serdar ayrılsa, onun yerine Şam'ın gelecek olsa, Şam'ın bu da edip bilecek derler onu bulan sağlık. Bunlar çürük de anla ha. Şol aydışlar yani. Yönü yere çürük diye noktalar ekenler. Mesela hadi o da halk aydılmıyor, halka çıkmıyor. Öz aralarında gömülüyor. Ben ya birisi kelle sokağa çıkar alıyor. Sonra düğüp kalıyor. Sonra ne ama? Ay
Näme işim var ya? Aşna bir Çürük bolsa çürük yerim. lakam oyun olsalar diýme kalkan bilýär-de. Çürükleri halka hem kim biliyor? Hem kim biliyor onu? Bütün Türkmenistan biliyor. Yani hiç kim yüzünü ayıp bilmiyor. Hiç kim ayıp bilmiyor. Çürükleri de hiç kim ayıp bilmiyor. Kim ayıpsın? Şoğa birisi ayıpsına tokum tiyicisine orada tepede gözünü açarlar ona. Tokum tiyicisine. Kaptandan bir salarlar. Silirken olsa konkursuna tıklarlar onu. Kimin yuhu çaktı ya ular açmanı. Hiç kim ayıp bilmiyor o geçti. Prezident niye geldi sen böyle? Ben yani birisi çıkıp ne yapsaydı vakti onu gidip haramlık işlerini etti gidip haca gidende o nemedeni Vahabis bu. Vahabis. Mesela ne diyeyim? Vahabis. Vahabis bu. Vahabis'in üç köşk yeri yok bunun. Eden işi Vahabis'in üç köşk yeri yok. Adam öldürdü, içti, sıçtı, hemen etti. Narkotik çekti de ayıp bilmiyorum ben. Doğrusuna diyeyim. Narkotik çekti de ayıp bilmiyorum. İşte ulan görmedim. Başka hemen bok yedi. Gidivamında hacaya git geldi. Vahabis. İlk önce özünü dıkmanı oğlum dıkmanı. Vahabis'tir. Özünü dıkmanı. Vahabis'in şu dini ütke diye adam öldürürler. Kellesini ütken vakti. Bulalım şu. Bulalım özü Vahabis aslında. Böyle açık edeceğim. Yanlış mıydı? Onu demeyin diyen yapın. Doğru aýdýar. Şu kellesi ütkeye şey demem de Vahabis şol Daesh diýilýän şol Islam döwleti, Al-Qaida, Taliban, Horasanlar şolon hemmeti şol kelle gidip nemeden şol doğru şol aýdýanyň doğru. Ben Kelle keser. yani biraz giyin kalktım. Mekke hacca gitti. Mekke hacı tarafı hem mesela dini Müslüman halk, Kur'an kitabı okuyan halk hem mesela Kur'an kitabı verilen. Şuna ne kabul ettiler şuna? Kalkın sene mescitte öz kitabını okuttuğunu Kur'an'ı yukarı koyduk. Ne yapacak kabul ettiler bunu? Müslüman halk ne yapacak kabul etti? Onların pul içinde. Bunun aslında Vahabislik özleri alıp yürüttü yani. Türk mesela bunun oğul ikisi yürüttü Vahabislik ettirip dur. Vahabis yürüttü ular. Bular özde glav Vahabis bulutuyor. Türk mesela glavne Vahabis bulur. Kakası şöyle oğlan adam öldürdü. En sonunda gitti hacca gitti. Kayısı doğru oluyor. Kayısı dinle de doğru geliyor. Müslüman dinle. Şoň üçin hem Talibanlar bilen bir ýorganyň aşagyna damlar. Vahabist bolan. Taliban gorsa hudasyn gorayna kole bula oğlanlar gorsa hudasyn gorayna kole mesela diýin. Oğlanlar gorsa hudasyn gorayna kole. Onlar risk şular ýaly gürlemek ýalňyş bolýar-da onda. Şeýlemi? Meselem Taliban Türkmenistany howp awanlar ýa-da Talibandan Türkmenistany howp awanlar ýa-da Talibany häzirki Türkmenistan diktatorlygyny dolandyryp oturan bir Türkmenistanyna düşman ýaly görmek gaty näde dogruda? Tebe maňa şeýle ýazýanlar, sesi berýänler, videoyu berýänler we dowlet agaty käbir gepleşikleriňizde şular ýaly Taliban howp awanlary ýa serhetdäki nemeler zatlar diýäňiz bolýar. Bu diýe Talibanlar Aşgabatda şol elit gazaýlarda ýaşap görenler, Türkmenistanyň pasportyny alyp garajdan watandaş raýat bolup görenler. Bunlar diýe Talibanlar öz ýegenleri ýaly ýaman howp alanýarlar häkimetden. Edenne tipýörler. Owganistanda şol ýaly edilen ok Talibanlar, şol ýaly pulmadan bilen ok siýasatdan şol ýaly peýdalanma bilen ok Talibanlar diýip şol ýaly gaýtýarlar. Dogrymy? Doğru şu. O %100 doğru. Mesela bir daha diyeyim o da. Türkmenistan'da Tursa yolu ponu yapılsa, Afganistan ponu yolu yapılsa, komple opşu yapılsa, Türkmenistan Uğur'ya, şu Türkmenistan iki yurt
bakıpdy. Awganistan, Turkiya. Awganistan kim bakıpdy? Şoförlerken, maşinlerken, şoför bol işlewdiler. Kim pulu bar adam öz hususy maşina alýarlar, biznes açyp gelipdiler. Sebäk satdylar. Türkmenistan eklep duran iki yurt. Awganistan ve Turkiya. İkisi opş yapılsın. Türkmenistan var ne girdeşi var ne çıktışı oluyor. Opş ülye. Taşla giden öneme Zumbi o şehir volkalya. Zumbi şehir volkalya. Adına birbirini itini yiye. Anış dereceye gel kalya. İstediğin Türkmenistan halkına sorap gör. İstediğin halkına sorap gör. Bizim neftimiz Awganistan'a gidiyor kopsi. Awgana başka yurt satıyor. Öz halkına satmıyor. Öz halkına satıyor, kendi sat gitmiyor, unçu gitmiyor. Geçen hafta Awganın bazası yarılıyor Awganistan'da. Sinek çakayanağım olmak durumu. Olan bazası bilen neydi? Buzmengres diyen ulukan yer var. Hatta onların ulu değil. Buzmengres yani ulu değiller. Anlaşılan bazı şu anın 3'ten 1 böyle yanıptır, yarılıptır. Sinek çakayanağım olmaktır. Sen düşün. Ulu pulu utaydı o yani. 3'ten 1 böyle o sen. Sebebi bulardayken bulaşıklarken o narkotikler uyuşturucular olar ikinci oyun. Ön birden halkı narkotik buna oynadı. Hem mesela narkotik oturguzdu. Halk prezident Sapar Murat. Bular näme yurttaşını çıkarmak için oynayan halktı. Pullarını al oynayırlar. Halkta namusunu oynayırlar. Bular. Bular da şu an önküde bir vakti biraz olsam gurlayardılar. Söyleyenen vardı. Gurlay. Şu an bunu adını tutulmayan. Şulon hakkında birisi gurlap dursa üst kursun sen hem bırak diyecek olayım diye bırak diydin de meni sen dübün kılıp urubu ben çap gidiyor. Üst kursun şu vardı biraz gurlap duramasa o taraf yani bize de adam o taraf aydılıyor. Ero taraf aydılmıyor. Risk ini bir tağada yetirmeli şol masla haiş sebebi tasarruftan Türkmenistan'dan beýleki ýurtlardan serediýänler bizim gepleşigimizi alıp şonu bölüp ýa-da kiçeldip bir zat edip ýaýradýarlar. Şoň üçin ýaman kyn bolýar döwletde mümkin bolsa 30 000 40 000 ýa-da şu bir tagaty geçmesini paş edýärler. Şoň üçin şu taýda bir näçe tany neme bar, kommentariýa bar. Şoňa jogap ber, ondan galan açık zatlaryny nesip bolsa indiki efirde halk köpçüligine ýetireli. Men bir kelefan biri bardy. Ona men aýryp goýberdim nemede. Bolguzy zatlar näme üçin şunu efire çykarýan, eýle beýle soraýan zatlar diýdi. Onu uğratdım. Şu taýda Serdar Bayramov'dan biri ýöne gaharlanman nemet risk jogap ber. Goloyda risk yalan maglumaty watandaşlaryň kellerine goýup dursun sen barsam zalim şolong diye Bodrumda diye ulu bir klinika yok diye Serdar Bayramov diye risk näme bul adamlaň arkasından çöregi iýänmi yalan sözlemäýdäsin sen näme kontrrazvedka mı diýip näme diýe şoňa berjek jogabyň barmy? Ba, medical park ba. Kiminkine medical park kiminkine gowy bilýäňiz.
Ona adım çıkacaklar. Yok gerek yok. Sen özüňe bilen döldä kimkiliğini. O bilýän. Ola handikap. Onun içine Inni şuraya alıp orada atma da. Risk şeyle de mehriban doğunlar, tomaşaçılar, illeşler şeyle orada atma. Şu tayda tarihi bir vaka, tarihi bir öwürlüşük fursatyna üns çekip otyruz. Biz näme üçin serdaryň saglyk ýagdaýy bilen, serdaryň saglyk ýagdaýyna awanýan howplar ýa-da serdaryň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy, serdaryň saglyk ýagdaýy bilen baglanşykly sırlaryň üstüne aşjak bolup dyrjaşýar. Näme üçin? Sebäbi biz şeýle de görüşýärmiz. Ýöne näçe köp bolsaň şonça gowy. Halk bilen bile, ýöne halk bilen bile energiýaňy birleşdirsen şonça gowy. Şoň üçin biz halky yüreklendirip, görüşüjileri yüreklendirmek, tijendirmek, şu hökümet boşluğundan, şu fursatdan hemmemiz peýdalanalım diýip biz köp wagtyny internetde bol zatlar üçin geçirýän watandaşlarymyzy dürtüp şolaryň arasyndan şol bir uçurumyň kenaryndan näçesini şolaryň halat edip hakyň ýoluna, hakykatyň ýoluna, halal tarafa çekibilsek diýip şoň üçin aýdýar. Şoň aladasyna ilgin bäkbidinler. Indi şolar ýalaky tarihi wajyp bir gurrun edilip otyrka, ýanky şo kakagelle bok gellimi, onuň ýanky şol kim şol beýleki? Kim şo beýleki? Ina Serdar Bayram diýämi? Hemmeden bir ýerden çykan bilen Doyda burada aytып geçti. Yo burmun risk. Şular girýärde üns sogjak bolýar. Şu inni men şoňa düşünüp bilen bu. Birini öldürüp durlar, biriniň damagyny çalyp durlar bolýar. Näme üçin sen bu adamyň damagyny çalýan? Adam öldürmek günäleňem iň erwede aýylganja diýen oklarda bar. Sen bärdamyň bunu öldürjeňi bütün ulylyň öňünde öldürsen, ýa-da TikTok'a çykyp gönefir edip, ýa-da YouTube'a çykyp gönefir edip öldürsen gaty gowy dälmi? Reyting alar ýaly gurrun edýärler däre. Ne şolar ýaly gurrun bolýar da. Bide bu haram tohumyň haramzadalaryň eden jinayatlaryny, ganhorluklaryny bütün dünýä ýetirip otyrys. Bulaňa maýdan zatlaryna seret. Risk diye sen niye nähili keypedýän aýt, menem şolar ýaly keypedýän. Sen ogram özüne sor orromsam diye, sen orromsa bolsaň, sen sana bütün dünýä orromsa görnýän bolsa, ol sen günä, ol dünýäň günäsi däl, dünýä orromsa däl, sen özüň orromsa. Orromsa da ata-babalarymyz aýdyp gitdiler. Orromsa da hemme kişi orromsa aly görnýär. Orromsa sen özüň, şoň üçin. Hawaris? Buraya koyalım. Bunu asıl kellede kesel, ruhu kesel bulur. Ruhu keseller var. Kakası Moğolimler saçını tara boyattı. Eşiklerine bir renk etti. Müslüman halk olsun, Müslüman olsun. Sen Moğolimlerden ne için dar göğnek giyen okuyucular, ne için dar göğnek giyen sen de ne etmedin? Hemmesine bağışla, İziz halkım dövüşünü çıkartırıp, izini çıkartırıp giydirtiriyor. Moğolimlere. Türkmenistan direkt şkolları 100'den 80'i hemmesen yaşaş Moğolimler. Direkt şkollar. Yaşaş direkt şkol. 180'i. Nämesi yaptın? Nämesi yaptın? Nämesi erkek koymuyorlar. Direkt şkolaydı. Hemen yaşaş kızlar. Saçları oğlan kızlar. Türkmenistan 180 direkt şkolan şu. Bir. Bu çıktı, bu prezident oldu. İçki eşikleri giyip koşulup başladı. Näme sebepten? Kimsin? Hani misal benim ecem 60 yaşında Moğolim. Ama ecem içki eşiğe koşulacak olan sen. Kimsin? Ne ecem 60 yaşında hele misal.
getirýär. Moğolin. Ama şu Moğolin şu iç geçigini bir sebet etkisinmi? Bular ruhu kesel. Bular Vahabist. Vahabist. Sizin Türkmenistan'ın halkının näme kelişi işlese Terörist bular. Berdimuhammedowlar şolun tohum tiýji, şu haram tohum yegenleri hemmesi bilen bile bular hemmesi hakiki terörist inha şolar. Bular biz Müslüman halk. Bol içkin, dar göynük giymen, Avrupada biraz devam edip çıkar aytma. Bular betterden beterdir. Hemmesini çıkar nämet bular. Bular terörist Vahabist. Özleri Vahabist. Vahabist'e yol verir. Özleri Vahabist bolýardy. Bular tohumy Vahabist. Öz tohumy. Bular ruhu keseli var. Türkmen halkın diye anamedile Türkmen halkı bir izdivas etti. Üstünden gülüyor. İt köp, itlen pişige deyindiler. Şoları görüp bilmezler. Şu hayvanları görüp bilmezler. Koçada yurmanı kän gördüler şolar. Hayvanları kän gördüler. İtleri, pişikleri kän gördüler. Koçada yurmak bolmaýy. Zapraszony et koydular. O canavarın ne ağzı var ne dili var. Şonları öldürtürler. Kommunanın işgallarına. Kommunanın işgal günde kaçtan pişik kaçtan it getirmese 250 manat, 50 manattan 150 manatça ştrafı var. Aylıklarına kesýärler. Onu ben bilýän, men wagt Türkmenistan wagtyny bilýän uzatlary. Bular özü ruhu kesel. Sizin Türkmen halkynyň nämetse ortaya çıkma. Sen näme üçin men gecem kalkama iç geçigine garaşýaň dep. Yazın. TikTok'a çıkıp var edilsin, onun üstünde var edilsiniz. Çıkın, aydın şu gepleri. Çıkıp aydın TikTok'ta. Näme hakkın var deňler. Menin ejemine ayal doğurmaya men kıyzıma. İşigine giyme, garip näme işin var sen dep. Sen Türkmen halkının namusunu dikip dursun. Türkmen halkının namusu kalmadı bulan yanında. Bütün dünyanın yanında böyle et koydu bular. Namussuz et koydu Türkmen halkını. Yanlış mı ya? Men diyelim. İç geçigine deyip dururlar. Ne mi hakkın var senin? Kimin pulu var, kimin yakdı? Bir aylıkla 50 dolar, 40 dolar aylık veriyor. O benden haydi alsın o unça pula. O aylığın çağasını baksın mı? Yol pürünü versin mi? Yok. 50 dolara aylık veriyor. 40-50 dolar aylık veren adamlar bermeli para peşkesi, vıziyatkası, orçası, parası bu korrupsiya, diktatörlüğün alıp barayan korrupsiyasyny şoň 5 hissesini, 15, 20 hissesini vermeli bolýar. 15-20 on çok nereden tapsın? Adamlar çağasını yurt dışına okuttu. Rusya'da, Türkiye'de, yine başka ülkede diplomu getiriyor. Onu hemen çevirecek olsa, kabul ettirecek olsa, İngiltere'de 5.000 dolar parası var. Köre? 5.000 dolar. Riz. Şunkü söhbetleşmemizi şu taýda jemläli. Bolýarmy? Bolýar. Mümkün olsa. Ne diýip bolsa dowam eder. Sen şol Serdar'ın ikin beýleki keselleri bilen malanşykly zatlarym gelenden soň gukdy, onam halka ýetireli bolýarmy? Bolýar, bunu men ýetirjekmen. Ýetirjek. Mehriban doganlar, edýdiler, gadyrdan tomoşaçylar. Hereket atly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň ýa-da Birleşen Oppozisiýa güýçleriniň halkın behgidine, hakikatin hatyrasyna çykyş edýän metbuat organy bolan Türkmenim YouTube kanalynyň bugünkü göni ýaýlymyny şu ýerde jemleýär. Bugünkü göni ýaýlymymyz umumyň Serdaryň keselleri bilen balanşykly sırlara gönüpdirli. Serdaryň ýakyn töweregiňi, goloýuny yüz göz-göze işleşen tarihi şaýatlaryň biri bolan Risk öz
bilýän zatlaryny, gören eşdenlerini dünya köpçüliginiň dikkatine getirdi. Siz hem öz bilýän zatlaryňyzy, gören eşden zatlaryňyzy kommentariýa görünüşinde gepleşiň aşagyna ýazyň. Şu gepleşikleri hökman ýaýradyň. Şolom göreş, şolom mukaddes borç Türkmen halkynyň azatlygy üçin. Şu haramzadalardan, ganhorlardan, terrorçulardan, diktatorlyň terrorçularyndan halas bolmak üçin. Eşiretli, halal gelecek sowgat etmek üçin nesillerimize. Göreşin, göreşmäge dowam edin, gorkmaň, çykyş edin, paýlaşyň, ýaýradyň gepleşiňizdi. Risk toýunda aýtdyn. Bir zayt geçsek. Döl daga erte bir maňa brat bolsa, şura berdi Muhammed Said ýok edýän. Kim ýok etsem. Oňuny aýdym. Teňhemme maglumatlaryň bütün halkara guramalarda bar. Ýa, men oňuny aýdym. Täsiri bolan ýurtlaryň ilçikanlarlaryna da bar, daşary işler ministrliklerine da bar, gatar kaýnmak. Menem sen ýanymda 24 saat. Ya, sağ ol, tanrı kadar. Oňuny aýdym, erti bir gün çykman nämet galyp ýetkizse, şol ýetirýär, başga hiç kim ýetirmeýär. Oňuny aýdym. Eliz halkym, başyňyz dik saklaýyn, ruhuňyz bütüň bolsun, hemişem ýüregiňiz bütüň bolsun. Janyňyz sag bolsun hemmeňize. Sag bol, toýunda aýtyn Ullokan taňry ýalkasyn. Şuňky gönüýe aýlymyzda şu taýda jemleýät mehribanlyk bolunur. Inniki gepleşiklerimize efir duşuklarımıza çenni köp sağ olun. Allah yarınız olsun.